bir de yetimin malını ima oring deyip qow tefsirli geçti. Yetimi saklayan menen men kahateyn deyip ikwarmağın yaqin bolşyal cennetimin menen bile olar deyipdir. Behterin öy içinde yetim olan öy. Betterin in bidirek öy içinde yetim olan öy deyipdir. Ol yetimi ki ol öyde sinanlayan bolsa, ihtiram goýulýan bolsa, mehabbet edilýän bolsa behterin öýdür şu. Ol yetimi ki eziyet azar berilýän bolsa, haqqy iýilýän bolsa, o iň teliketerin öýdür otaý. Behterin öy we bidirekterin öy yetim saklanýan öýdür diýipdir Peýgamberimiz. Ala ta negeriyet ki arşi azim bilarzat hamiçun begeriyet yetim. Bir wagtda yetim saklayan bolsaň wurmaly bolýan. Eger şu oglun bolsa, wurjak bolsaň, bir yetim oglunu wuraga diýär kitapda. Yine de tekrar edeýin. Meselen şulşuluk etip duran oglun bolsa wurjakmyşdygyň. Bir yetim oglunu bir wurma hakyň bar. Edil şu oglun ýalet. Yine de wurmadan başga yol tapsaň şoňa bar diýipdir. Yetim aglasa arş titreýär diýipdir. Ala ta negeriyet haberdar bol yetim aglamasın ki arşi azim Hudaýyň ulu arşy belarzat hamiçon begeriyet yetim. Atası yok, barması yok, canası yok, hana diýjegi yok, gujagyna aljagi yok. Yetim aglasa arş titrer, şonu aglatmajak bolun diýipdir. Çobini yetimi serefkende piş, medeh busi ber ruye ferzende hiç. Eger bir yetim oglan seni gözläp duran bolsa, on gözüniň alyna öz ogluny okşama diýipdir. Öz janaň okşama dädetiniň ýokdugyny ihsas edegamasyn diýipdir. İslam dini muhabbet dindir dogallam. Şeddat diye şedid diye iki doğulmamış olan padişahmış şedid de dünyadan geçiptir, şeddat dünyanın kan yerini alıptır. Tamam, bir asmani kitapları, göňden gelýän kitaplar, Hudaý tarapdan gelýän kitaplardan haber barmış, öyle bir zalimmiş. Tamam, bir aýdypdyr, men nipdir, yerin yüzünden bir cennet saljak diýipdir. Tamam dünýäň ýüzünde gyzyl kumuş görseňiz ýygnaň diýipdir. Tamam ýygnapdyrlar. 10 ýyllap aýlanypdyrlar, ýeriň ýüzünde behterin hawaly ýer tapdyrlar, bagly, bir otly, hemme zady muhayya bolup duran 10 ýyl aýlan tapdyrlar. Oham oň içinde gasyr tikmädirdiler, cennet bezerjek diýipdir. Bir fersah der fersah, 6 kilometr der 6 kilometr edip başlapdyrlar. Tamam, heşt koymal kerpiç koymallar. Bir kerpiç gyzyldan, bir kerpiç kumuşdan. Bir kerpiç gyzyldan, bir kerpiç kumuşdan. Ama bir gasyrlary bejerellerinden sonra ýaplary geçirtdiler, suwlary geçirtdiler. Içine de tamam elmas, lu'lu, murwarit oklaşdyr goýddylar. Her ýeri edil şu cennetin käletjek bol. Ama zulüm ýüzünden her ýanany erkek bolsa, gyzyl kumuş bolsa alypdyrlar. Şol ahyr bejerilip barýaka bir yetim oglanjygyň boyunna bir iki misqal kumuş galypdyr. Aňyrdan bir zalimiň birmiň de boýundan alaqana silkip gyryp mındalyp gitipdir. Ýanky çaga doga etmäge durupdyr. Ya qiyasal mustagisin agisna. Ey kömek isteýänlere kömegiň ýetirýän Hudaý, bize kömek ber, bu kadar zulümleri etdi. Dadymyza ýetişmeýän bir iki misqal kumuşum matdy onu alyp gitdi diýipdir. Ol şattady da habar beripdirler, sen leşkeriň menen gel, inni bir bostanyň cennetin amada etdik diýip. O da näçe aýlyk ýoly ýurdu bilen, goşuny bilen, leşkeri bilen hemmesi ýygnanyp gelýär kala. Ol çaga, o jana da doga edipdir, feriştere de amin diýipdir. Oham birje ulluk ýol galanyna ýetip gelýär kala Hudaý Taala ferişteni ýertir bar qyýgyrda şolaň hemmeden helagat. Ýeriň ýüzüne gelip de ferişte de aýnanyň ses bilen qyýgyryp, olaň hemmesi helak bolupdyr. Zurat erpiş mirebet bama, ba Hudawende qeýipdan nerebet. 3 beyt Sa'di aleyhirrahmeden qowqulasyň şini. Zurat erpiş mirebet bama, ba Hudawende qeýipdan nerebet. Eger zoryň bize de ýetýän bolsa, zoryň gaýby bilýän Hudaýa ýetmez diýipdir. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duai ber asman nerevet. Bir wagtda özüňden etekräk döwletde adamymma, pulumma, zädimma diýip de bir zeif adama zulüm edagama, bir wagt bir dogaň meri göňe aşyn uçyk gidegamasyn diýipdir. Behem ber mekun ta tawani dili ki ahi cahani behem berkanat.
Bir wagtda bir çağa, bir jana, bir denana, bir erkadam, bir zayıf adam içinden ah çekamasan, bir zayıf adam ah çekse dünyanı behem vurar dipdir. Ol jana yetim olan ah çekenne bir leşker, bir uluqan dünyanın padişası bolup duran Şaddad leşkeri bilen bile helak bolmadymy dipdir.